Assalamu alaykum vatandaşlar. Gelin ilki prezidentin yakın gorawundan bizim kanalımıza gelen maglumatlar bilen tanışalyk. Gelip goşýan habarlara göre prezidentin yakın gorawuny 70 adam bolup, Türkiýedäki öýünün gorawuny 2700 esker, 30 sany Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgäri we 15 sany ýörüýte taýýarlanan spesnaz goraýar. Öýünün gorawuny bombalanan ýagdaýda gorap biljek 4 ýerde 4 sany, jemi 16 sany ýydarlaýjy raketalar gurnalypdyr. Prezidentin jan penalaryna yakın gorawuna degişli 16 sany ok geçmez, ýagny bronirowany awtolawlaryň her haýsy 350 000 Amerikan dollar. Öýünü goramaga niýetlenen ýanky raketalaryň her haýsynyň bahasy 45 000 Amerikan dollaryna barabar. Galyp etse prezidentin we maşgalasynyň günlük programmasy we olara sarp edilýän döwlet pullary hakyndaky maglumatlar bizim kanalymyzda ýerli ýerden uradylýar. Bu maglumatlar nähili maksat bilen uradylýanlarynyň bir ähmiýeti ýok. Ýöne esas soraw kimden oranýan? Ogurlan we ogurlayan pullaryňyz üst saçylyp, edýän eden etdirikleriniňde diýişiniz oturan halkdanmy? Onda bir zat unutýanyz. Inni sizin garşyňyzda ýaragly hereket etjek bolýan halk ýok. Halkyň siz bilen hasaplaşygy, diňe kanun esasy bolar. Ýene bellemeler, raketli kompleksler bombadan gorap biler. Ýöne halkyň gargyşyndan gorap bilmez. Dinleýän üçin sag bolun.